Mehriban adamlar. Gowmaya denen janyňyz sag salamat ýörmüsiňiz. Her biriňizde berk jan saglygy arzuw edýän. Indi men häzir bir video goýjak, gow ünslerim. We izleýänlerim bir hat goýjak. Tema esasan watan dönügi, haramzada atogusy, gellikäri we degişli. Suat men näme sebäp bilen çykys edýär. Men öz doğan garnaşlarım bilen, öz hemme injiklerim bilen maslahatlaşyp, haçanda bir yerden gelýär, elbet habar bizim familiýamyzda degişli. Bizim tokumumda degişli. Bizim awraýymyzy dökýän habar gelýän bolsa, bizim çykyp şunýalyk adamlary eşitmekçi. Yani bağışlarsınız. Bilsinler bizim pikirlerimizi, bizim hakiki niyetimizi, şu gelýän habarlar biz eger laýyk görümdogum, şoňa biz narda. Bizim öz pikirimiz boýunça bu ýalyk daşary ýurda gidip, oýnatky bolup, biderek gürrüňi edip, ol boljak zat däl. İnni bolsa, näme bolsa da, şu bizim ata-babalarymyň ruhy üçin, hakym görüliň ruhy üçin, bizim familiýamyzyň abry üçin, towa gelip bu ýalyk gep gürrüň öz ýurduňa, öz watanyňa dili ýetirme. Gel bizim gördük kynçylygy, geçirdik. Ýöne o zatlar geçen zatları hiç haçan üýtgedem bilmem. Ýöne bilen näştaýda atuda parahatçylyk öz sagajyklarymy bilen ýaşap ýör. Hiç zatlara ziyan getirecek yeri yok. Ana okusun oku, işleten işle, özün halal işlep halal kazanıp bilsen, hemme adam şutaýda Allah jana müň şükür. Ana çağıracaklarını okawamıyor, bizi işlememiyor, günümüzü görüp ýör. Begenip ýör, sığınıp daýanyp ýör. Ata-babalarym öňkü ýoluna, bizim öwreden arnamyz ýoluna, şu hiç haçan öz ýurduňa, watanyňa, munýalyk şotaýda dolaryň gepine gidip özüňi oýnadyp, bu gürrüň bolda sen öňde gitmäkäň. Bolanok, gawat gelenok, bizim ata-babalarymyzdan gelýän öz durmuş, düzgün tertip, däp destur, edebimizde, öz watanymyzda, öz halkymyzda erkin gelip ýörler. Agzy bir gep gürrünmami, hiç zat eger nana özüňe bagly. Sen özüň saýlaýan ýoly. Ýöne bu ýoly saýlap bizi biýawry etme agam. Bolana bu zatda. Şotaýda agam sen edýän hereketleriň ýatda ata-babalarymyzy, Göktepe galada ýatanlary. Men iki oğlum şolaryň atlaryny göterip ýör. Namus etmersiňmi şu zatlary? Ha? Watany gorap şotaýda şehid ölen şolar. Agam. Ha? Watan urşuna gatnaşan bizim hakymyz görgüli. Ýatan ýeri atyp bolsun. Ha? Nähili bolýarmy şu zatlar agam? Ha? Biýawryçylyk bolany bar. Agam, men ýüreğimdäki näde? Men diňe Allahdan gorkýan, hiç kimden gorkamak. Bizim hemme halkymyzam şonýaly. Diňe halal, arasdaja erkin ýaşap bar, edýän hereketine jogap bermeli. Men sen bilen öňde oturamda sen maňa näme diýdin? Menem sana haýyş etdim, agam, gidersiň şotaýda oýnatky bolma. Gepine gitme, provokasiýa düşme. Senem ýok, men o zatlary bilýän diýdiň amaňa. Türkmençilikde aýdylan zat bar. Koy boğazdan, erkek lawızdan gürledinmi, gepine sözüňe jogap berip erkek ýalyk, erkek bolmaly. Özüň oýnatma, gitme otak. Biz erkek agam. Ha? Biz öz ýurdumyzda, watanymyzda ne haklat diýersmi? Öz ýurdumyzda, watanymyzda janymyzy bermersmi? Men ýüregim gürleýär, sen alkyň bol agam. Ýa-ni hemme özüm doğun garnaşlarymdan, sen çağılaryň, men çağılaryň. Ha, maýan çağılary. Ya enejem bilen, oň çağılary bilen oturup gürleşdim erkek ýalyk. Hemme sen maňa aýt diýdi saňa sütledleri. Her kimi ýalňyşyp bilýär agam. Ýöne her kim soň ýalňyşyny anyklap düzedip bilen ok. Ýalňyşmaýan adam ýok agam bu dünýäde. Ýöne towa gelip bara, şonu indi bu ýaly hereketleri etme, bizim awraýymyzda dökme. Hakym görüli ýatan ýerinden eşitýändir, görýändir bu zatlary.
Allah'can hemme zatları görüp dur. Beytme bunyalık gepkürün öz yurduna, vatanına. Hiç kime de. Kemçilik gözleme hiç kimde. Yani dünyanı ütköçük oradan ilkiciden öğüdünden başla deyilen rahat. Gel ağam, keseke oynatqı olup beyle hareket etme. Ata-babaların ruhlarını ıncıtma. Öz yurdunu, öz vatanına dil yetirme. Eğer de ağam, tova gelmem, bunyalık sen yine de sorarım gepine gidip şunyalık etsek olsan hemme doğanların aslan öz çağırın, sen çağırın, yine can hemmemiz nerdadır senden. Mehriban vatandaşlar, şu hatı soňuna çel okan. Haramdady beýüs geldi käriydiň. Ýazan hatı Türkmenistanyň ilkinji prezidentine we manysine, mazmununa düşünün. Gördüňiz dämi? Öz kuluçuňyz bilen eşdiňizmi? Göz jagadyňyz bilen okudyňyzmy şo hatlary? Geldi käriydiň. Indisi bir garyndan dören, bir eneden bolan radnoy geldi käriydi hakda näme diýär? Ene näme diýmelindi? Jogap beriň ani. Ol haramzady eşekdene tohum tici bizar. Se tükür koydu davno. O haram yüzünü.
vatan dönügi yalanlarlar aydıp görüp innem gözüňiz açılmasa onda men bilem ok şu gelli Huýpilot'un patpişçiklaryny diýen. Gelli Huýpilot sen ýyly at takynçan ödüňi maşgalaň oňar. Şunnuňmy? Biderek yerden yalanlardy aýdyp, ýaşyryklardy aýdyp hereket etme bolýam. Haram bilen, twar bilen, gandony. Ine endi siziň üçin hakykat şu. Komentariýada öz pikiriňizi ýazyň. Gelli Käriyevň jigisi lişni Gelli Käriyev barada diýen sözleri ve ol barada bar hakykatyny aýtdy. Onuň maşgalasy tutuşlaýyn. Käriyevleriň hemmesi Gelli Käriyewi davno ýok etdiler spisigyndan. Ya oňalyk watan dönüp adamy olara da gerek geleken. Hoş sağ olun. Sağlıklı görüşelim. Mehriban adamlar.